İşim sebäpli köp ýurtlarda bolýaryn. Özüm üçin täze, däpdi suwlary, täze adatlar açýaryn. Yerli ilat bilen du demek bolýaryn. Dostlaşýaryn. İşlemeli mögletim dolandyň. Beýleki ýurda gaýdanymda agyr duýgulary başdan geçirýäryn. Sebäbi diňe bir gurnan işimi goýup gaýtman, eýsem dostlaşan insanlarmy, öwrenşen däpdi suwly ýurdumy goýup gaýdýaryn ahyryn. Her gaýdan yerimde de kärdeşlerim, dostlaşan insanlarym meni toý dawary edip urudýarlar. Men olar bilen elmydama gatnaşykda galýan, esasanam bayramçylyklarda bir-birimizi kutlaýarys, ýagşy-ýagşy arzuwlar edýäris. Bu bolsa meni täze üstünliklere tarap ümiterýär. Kalbymda olaryň öňündäki jogapkärçiligimi artdyrýar. Durmuş bolsa ata-babalarymyzyň aýdyp geçen nakyllaryny, pähimlerini öz sapaklary bilen olara düşünşimi aýdynlaşdyrýar. Howa, bu ýatlamalar ýene-de meni oýlandyrýar. Hemde oýlarymy setire sallyp kalbymy gyçyklaýar. Her baran ýurdumy hormatym uly. Sebäp musapir men baran yerimde. Kalbym meň elmydam mährden doly. Çünki hursant etmek hergi serimde. Du dilen öý kiramatly mukaddes ýazylan saçaga salamym känir. Her ile mahsusdur endik desurdäp. Näçe hormatlasam şonça da azdır. İnsanlar tanışýar, sorap, ikinci görüňde tanışdyr, dostdur. Ol seni goraýar, sen de goraglap, ýagşylyk isläne, sen ýogyň ýokdur. Gaýdanynda gyýlarlar sen bilen, olar kalbyň duýar hergiz deňine, hezzet syýlyk eder, naz-nymat bilen hem terpa ýatarlar seniň eginine. Ediz musapirlik hursant getirsin, elmydama bolup durmuş ýörelgän ýagşylyklar muratlara ýetirsin, nesle geçip pähimlerin görülen. Bu şuý meniň zadatly täze kitabymdan alyndy. Goşgyny awtor okudy. Köp sag bolun.